Prezidentin ogly Serdar Berdimuhammedowyň Mar welaýatyna gelmegine garaşylýar. Azatlyň Marda habarçylarynyň berýän maglumatlaryna görä, häzirki wagtda edil prezidentiň saparlarynyň öň ýanynda bolýaly güýçli depkinde sol sanda agyr teknikanyň hem gatnaşmagynda mejburi arasaçylyk işleri geçirilýär. Aýdylmagyna görä täzelikde birden 3 wezipä bellenen vitse-premier, Türkmenistanyň Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň agzasy, ýurdun ýokary gözegçilik edarasynyň başlygy Serdar Berdimuhammedowyň bayramalydaky atçylyk toplumyna hem baryp görmegine garaşylýar. Eýýäm 2 günden bäri atçylyk toplumynyň goloýundaky potrot ýerlerini izi-izine sürýärler, soňundan traktor bilen hem geçýärler. Uly ýoluň ugrundaky göze ilmeýän ýerleriň bolsa, geçen ýyldan gurap galan çöpleri hem aýrylmaýar. Toplumyň daş töweregini diňe tirip süpürmek däl, ony etkiler bilen ýuwýarlar dip mejburi arasaçylyk işlerine çekilen büdjetçileriň biri 25 martda giýişlik habarçymyza gurrun berdi. Mundan başga da ýerli häkimetleriň kommunal hojalyk gullugynyň işçilerini işlerinden gowma kaýbaty bilen uzakly onuň dowamında arasaçylyk işlerini geçirmäge mejbur edýändikleri bellenilýär. Düň şemal turup odal arasalanan ýerleriň üstüne sähel çaňmasdy. Ýel öwsmegini bet etmese-de, firan ýerimiziň üstüne destine çala tozan düşdi-de, resmiler durman süpürmegimizi talap etdiler. 2 işgär şemal diýinip tozan aşak düşen soň sirsak bolmaýarmy? Biz gaýtsak, ýel guturan soň çagyraýyn diýmeginden soňra häkimleriň wekilleri olary ertir işden çykýandygy barada ardalaryny ýazmagy tapşyrdylar dip howpsuzlyk aladalar sebäpli atdyrylmasylygyny soran büdjetçi belledi. Onuň sözlerine görä häkimleriň wekilleriniň bu hereketini jogap edip kommunal hojalyk gullugynyň başga da 7 işgäri işden çykarsaňyz çykaraýyn diýip atçylyk toplumyny terk edipdir. Sol bir wagtda prezidentiň oglunyň öňünde çykyş ederýaly folklor tansçy toparlarynyň hem taýýarlyk görýänligi bellenilýär. Azatlyň habarçylary bilen söhbetdeş bolan marlalar ýurtda barha ýitileşen mali krizisi bilen birlikde prezidentiň onuň oglunyň saparlarynyň öň ýanynda uzakly gün olaryň öz sözü bilen aýdylanda gul hökmünde işledilmegine barha näýili bolýarlar. Gepin gerisine ýatdasak 20 martda Serdar Berdimuhammedow sondan 3 gün öň turan adam pidali hilakçylikly tupandan soň Liwat welaýatyna hem sapar edipdi. Emma görnüşinden prezidentiň oglunyň diňe ýakynda açylmagy gözüňde tutulýan iri guruluş obýektleriniň ýagdaýlary bilen tanysyp, adaty ilatyň hal ahwaly bilen gyzyklanmandygyna çalym edýär. Bu arlykda Türkmenistanyň kronik nesiri Serdar Berdimuhammedowyň da şowda hem sapar etmegine garaşylýandygyny, munyň bilen baglylykda güýçli depkinde arasaçylyk işleriniň alınıp barylýandygyny habar berdi. Nesiriň maglumatyna görä Serdar Berdimuhammedow Gurban Sultan Eze etrawynyň goloýundaky itleriň penahanasynyň guruluşy bilen tanışmak planlaşdyrýar. Nesir 19 martdan bäri Tebitde giňgerimli arasaçylyk işleriniň geçirilýändigini, şeýle-de Serdar Berdimuhammedowyň geçik ýolunyň ugrundaky melleklerde yer almany ekmek barada tapşyryk berilendigini nyktaýar. Serdar Berdimuhammedowyň Mara we Daşowda etjek taparlarynyň anyk tenelerini häzirlikçe anyklamak başartmady. Bu barada döwlet habar serýislerinde hem maglumat berilmeýär. Türkmenistanyň syýasy durmuşyny ýakyndan izlerleýän ekspertler Berdimuhammedowyň ogly Serdaryň syýasy karýerasynyň birden götergilenmegi bilen onuň kakysynyň ornuna miras düşür hökmünde taýýarlanýandygy baradaky garaşlaryny beýan edýärler.